Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 27-nji ýanwary hepdeniň anyny eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärin. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýolbaşçysy Holokaustyň pedalarynyň hatirasyna geçirilýän matam güneden çykyşynda antisemitizmiň we jinsy dini ýigrenjiň hem diskriminasiýanyň ähli görnüşleriniň howpy barada ýatlatdy. Natsistik rejimiň ýewreýleri, tsiganlary, slawianlary we maýyp adamlary, siýasy dissidentleri, homoseksuallary we beýlekleri tedewar eden sadistik zulmy, propaganda, galplyklary we ýigrenjiň tutaşdyrylmagy arkaly izli ýzyna öjükdirilipdi. Diýip Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zayed Raat Al-Hussein 27-nji ýanwarda aýtdy. Şeýle baş komissaryň beýannamasynda bilimiň antisemitizma, jins parazlygy we diskriminasiýanyň ähli görnüşlerine garşy görüşde esas borup biljekdi gaýdalýar. Holokaustyň pedalarynyň matam güni 27-nji ýanwarda Sowet goşunlarynyň 1945-nji ýylda natsistleriň Auschwitz konslagerini azad eden senetinde halkara derejesinde bellenýär. 1933-nji we 1945-nji ýyllaryň aralygynda Germaniýanyň lideri Adolf Hitler'iň natsistik partiýasy tarapyndan guramalaşdyrylan Holokaust gyrgynçylygy derarly 6 million çemeti ýewreý we beýleki milletleriň millionlar çöbekili helak edilipdi. Ýewropada ýaşan her 10 ýewreýden 7-si gyrylypdy. Ortaýatyň döwlet dumasy maşgaladaky zorlugyň ençeme görnüşleri babatynda göz öňünde tutulan jezalary çürtkesi gowşatmak baradaky dawaly kanunyň taslamasyny kabul etdi. Adam hukuklaryny goraýjylaryň we maşgalalary goldamak boýunça iş alyp barýan toporlaryň ýiti tanqidlerine garamazdan Ortaýatyň parlamentiniň aşağı köýüniň agzalary kanunyň taslamasyny 380 ses bilen goldadylar. 3 adam garşy çykdy. Kanunyň taslamasy parlamentiň ýokarky federasiýa geňeşiniň garamagyna we ýa-da prezident Vladimir Putiniň gol çekmegine tapşyrylar. Maşgal agzatyny birinji ýa-da sütemeden adam babatynda jerime salmak, jemgyýetçilik işlerine çekmek ýa-da 15 günlük tutsaklyga hökm etmek ýaly çäreler görülür. Odalky jeda uzak möhletli türme tutsaklygyny göz öňünde tutupdy. 27-nji ýanwarda parlamentiň öňünde protest geçiren maşgalalary goraýjy toporlaryň aktivisti Anna Popova täze kanunyň maşgaladaky zorlugyň pedalaryny has goraksız edýänligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň we Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putiniň 28-nji ýanwarda telefon arkaly gepleşmegine garaşylýar diýip TASS agentligi Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskowy çetirlýär. Trump 20-nji ýanwarda prezident wezipesine geçeli bäri bu ilkinji telefon gepleşigi bolar. Peskov Putiniň we Trump'yň ilkinji duşugynyň haçan boljagy barada hiç ýyl informasiýanyň ýokdugyny aýdypdy. Peskov prezidentleriň ilkinji gepleşigi barada Ortaýatyň daşary işler ministrliginiň şu hepdeniň başynda Washington bilen habarlaşanlygyny aýtdy. Trump Birleşen Ştatlaryň Ortaýat bilen gatnaşyklaryny gowlandyrmagy umyt baglapdy. Ortaýatyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Birleşen Ştatlaryň we Ortaýatyň bähwitleriniň bir-birine gabat gelýänligi aýan diýip Moskwanyň Trump'yň administrasiýasynyň takyk tekliplerini garamagy taýýardygyny aýdypdy. Britaniýanyň ýokary derejeli diplomaty Günbataryň Siriýadaky konfliktiň soňuna çykmak boýunça parahatçylykly gepleşikler üçin prezident Bashar al-Asadyň wezipesinden çekilmegi barada uzak wagtlap öňe sürýän talabyna gaýtadan seretmelidigini aýtdy. Asadyň gitmelidigini gaýtalamak bilen bu pikir bizde mäkem ornaşdy. Biz munyň başa barmagy urunda hiç bir dereje ýetmedik diýip daşary gatnaşyklar boýunça sekretary Boris Johnson 26-njy ýanwarda Londonda kanun çykarjylaryň öňünden çykyşynda aýtdy. Johnson Siriýadaky konflikti besletmek üçin Asada Birleşen Milletler Guramasynyň gözegçiligindäki saýlawlara dalaşgär hökmünde gatnaşmaga ruhsat beriljekdigini çak etdi. Israeliň premier ministri Benjamin Netanyahu Donald Trump'yň Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine taýlanmagynyň Iranyň ýewreýleriň döwletine we onuň raýatlaryna salýan howpy wagtynda dünýäniň gün edilji dymyşlygynyň soňuna çykyljagyna umyt baglaýanlygyny aýtdy. Ýerusalimde Holokaustun pedalarynyň hatirasyna geçirilen matam güni diplomatlaryň öňünden çykyşynda Netanyahu dünýäniň ähli ýerinde antisemitizmiň güýçlenýän wagtynda diňe bir İran döwletiniň ýewreýleri ýok etmäge umtylýanlygyny belledi. Biz iňňän uly howp bilen ýüzüýüz bolýarys. Ýewreý halkyna we ýewreý döwletine ýigrenç gündogordan Irandan gelýär diýip Netanyahu aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Türkmen telewizionyasy 12 fevral öwellenen prezident saýlawlary golaýlaşdygy üçin ýurt raýatlarynyň prezident Berdimuhammedow giňden gorlaýanyny görkezmäge önüktirilen gepleşiklerini ýygzamlaşdyrýar. Şonuň bilen bir wagtda 27 ýanwarda efire berilen kanun döwlet gepleşiginde hem bellenilýär ýaly prezident saýlawlarynyň demokratik esaslarda aýanlyk we aýdynlyk görelgeleri boýunça geçirilýänligini ýytalýar. Kanun döwlet gepleşiginde tasdiklenmegine görä saýlaw işiniň aýanlygy we açyklygy dalaşgärlaryň, ananlan adamlarynyň, synçylaryň, köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň gatnaşmagy bilen üpçün edilýär. Emma ýerli synçylar we türkmen rejiminiň tanqyçylary Türkmenistanyny Medwedew adatlygynyň düýpden ýokdugyny, döwlet ýetirýän Medwedew bolsa jurnalizmiň obyektiwlik bir taraplyk görelgelerini bolup 20 ýyldan gowrak wagt däri propaganda bilen meşgullanýanlygyny öňe sürýärler. Howpsuzlyk meseleleri sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran 67 ýaşyndaky Aşgabatly synçynyň pikirine görä Türkmenistanyň prezident saýlawlary Medwedewyň diňe döwlet başçylygyny gollamagy we öwmegi esasyna geçirilýär. Ol bu pikirini ýokarda ýatlanan kanun döwlet gepleşigini alyp barýan parlament deputaty Bekmurat Amanowyň hem allygyna bir kandidaty prezident Berdimuhammedow öwgenligi bilen delillendirdi. Deputat Amanow bu gepleşikde beýleki dalaşgärler agdaman iş başyndaky prezident barada gaýta öwgüli sözler aýtdy. Cumhurbaşkanı prezidentimiz ähmet söýerligi, päk yürekligi, hem tanperwerligi önüne jemlemek bilen ingen baýsy tejribesi, guramaçylyk zekini hem ýolbaşçylyk hypdary bilen ýurdumyzda täze belentlikleri ýetmegine ul işleri amala aşyrdy. Gurrun edilýän telegepleşik prezident Berdimuhammedowyň Daşoğlu welaýatyna iş saparyny amala aşyrmagynyň ýa-da gawat geldi. Türkmen telewizionyasy prezidentiň bu saparda saýlawçylar hökmüne Demirgazyk welaýatynyň owuzlyk işgärleri bilen duşanlygyny, olary gyzyklandyrýan soraglary jogap berenligini habar berdi. Şeýle-de döwlet ýetçiliginiň telewizionyasy Guwada getrawynyň awadanlyk daýhan birleşiginiň kärenneçisi tanadylan Pirnefes Ibragimow Berdimuhammedow öwgüýdan sözlerini ýyle ýetirdi. Hasanygy Ibragimow owuzlyk işgärleriniň adyndan çykyş edip özleriniň diňe Berdimuhammedowa ses berjekdiklerini, başga bir adamy prezident hökmüne göz getirip bilmeýänliklerini aýtdy. Hormatlar gadagymyz. Sizden başga ýurt başçylygymyz göz öňüne getirmeýär. Hormatlar gadagymyz. Şu ýylyň 12 fevralyna geçiriljek prezident saýlawyna biz diňe daýhanlar bolup size ses bereriz. Hormatlar gadagymyz. Prezident Berdimuhammedow saýlaw kampaniýasy üçin özüne berilen efir wagtyny beýlek kandidatlara paýlap bermek tapşyranyna bolsa, mundan Balkan, Mara we Lewap welaýatlaryna iş saparyna bolanda saýlawçylar bilen duşup, olary gyzyklandyrýan soraglary jogap beripdi. Döwlet telewizionyasy bu duşuklara gatnaşdyrylan adamlaryň arkadaga şöhrat diýen şygara gyýgyryp, saýlawda diňe Berdimuhammedow ses bermegi wada berişlerini görkezipdi. Yerli synçylaryň tasdiklamagyna görä Türkmen telewizionyasy saýlawlaryň öňüne kampaniýa döwrüne Berdimuhammedow uzaklygyny has güýçlendirilen depkinini öwmek işini alyp barýar. Şol wagtda beýlek kandidatlar barada diňe gurok habarlar berilýär. Mundan başga yerli synçylar prezident bilen duşuklara hemme isleg bildiren adamyň eltilmeýänligini, diňe artykma sora bermejek adamlaryň gatnaşdyrylýanlygyny aýdýarlar. Prezident Berdimuhammedowyň Daşoğlu eden iş saparynyň dowamyna bolsa, telewizioniýa süjetinden görnüşine görä aýnanyň aňyrtynda toplanan adamlaryň oňa daşdan el galgadyşlary görkezildi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Medwedew email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Medwedew email belgisi gmail.com.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň şu aýda Irana gaz üçinçiligini kesmeginden soň gepleşiklere taýýardygyny, emma onuň dawalara garaýan edaralara ýüz tutmagy haklydygyny Reuters agentligi belliýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Aşgabatyň we Iranyň arasyndaky gaz sowdasyna degişli dawa barada şu hepdäniň dowamynda iki gezek beýannama ýaratdy. Soňky günlerde Iranyň we beýleki döwletleriň köpçülikligini habar beriş seriýetlerinde gaz pudagy boýunça Türkmen-Iran gatnaşyklaryna degişli gapma garşy maglumatlar peýda boldy. Olaryň käbirinde hamala garaşylmadyk we iki taraplyň alalaşyga gawat gelmeýän Türkmen TV-ge gazynyň Irana aktarylmagynyň 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan kesilmegi barada gurrun gidýär. Beýleki publikasiýalarda tersine Iranyň Türkmenistan bilen Türkmen gazynyň aktarylmagy boýunça 5 ýyllyk şertnama baglaşanlygy bellenýär diýilip Daşary işler ministrligi resmi websaytynda 27-nji ýanwarda metbuat üçin çap edilen beýannamada aýdylýar. Türkmenistan İran bilen baglaşan ulalaşyklaryndaky ähli şertleri 1997-nji ýyldan bäri bir jaý edip öz üstüne alan borçlaryna görä Irany gaz aktyrmagyny üpçün edip gelýänligini, Iran tarapynyň bolsa 2013-nji ýyldan bäri öň aktyrlan gaz üçin bergisini üzleşme uğrunda zerur tagalla etmeýänligini aýdýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Türkmen-Iran gaz sowdasy bilen bagly mesele degişli bir gün öň ýanynda 26-njy ýanwarda hem beýannama ýaratdy. Bu Aşgabatyň hem Tehranyň arasyndaky gaz dawasy barada Iranyň ýokary derejeli resmiýetiniň ýakyn günlerdeden çykyşyna nägilelik bildirdi. Daşary işler ministrligi şol beýannamasyny Milli Gaz Kompaniýasynyň başlygy Hamet Reza Arakiň Tehranyň we Aşgabatyň arasynda gaz sowdasy bilen bagly meselede dören maliýe dawalar barada metbuatdan çykyşlary bilen baglylykda ýaýradanlygyny belledi we Türkmen tarapynyň gaz sowdasy boýunça şertnamadaky borçnamalaryny berk ýerine ýetirip Irana gazyň ýygydarly aktarylmagyny üpçün edenligini beýan etdi. Mundan tapawutlykda Iranyň Milli Gaz Kompaniýasy uzak wagtyň dowamında al ýa-da töle prinsipini bozup Türkmen gazyny zerur möçberde kabul etmedi. Üstesine kompaniýa şertnamadaky öz mali borçlaryny berjä etmezliginiň netijesinde häzirki wagtda kompaniýanyň Türkmen Gaz döwlet konserniniň öňünde uly bergisi emele geldi diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi beýannamasynda bellendi. Beýannamada Arakiň çykyşy obyektiv däl we tendensiýoz diýilip atlandyryldy. Iranyň Milli Gaz Kompaniýasynyň başlygy Hamet Reza Araki 24-nji ýanwarda geçirilen metbuat konferensiýasynda Türkmenistanyň ýylyň başynda Irany aktyrýan gazyny kesmegi bilen baglylykda Tehranyň Türkmen Gaz Kompaniýasy babatynda kanun taýdan çäre görmäge başlajakdygyny ma'lum edipdi. 2016-njy ýylyň iýun aýynyň ahirinde Iranyň Nebit ministrliginiň wekili Muhammed Taki Amanpur öz ýurdunyň Türkmen gazynyň importyny aktyrmak planyny ma'lum edipdi. Öňümüzdäki 10 ýylyň dowamında Iran Türkmenistandan 30 milliard Amerikan dollary möçberinde tebii gazy import eder we bu inženýerçilik önümleriniň öwedine amala aşyrlar diýip habar beripdi. Käbir maglumatlarda Iranyň 2006-2016-njy ýyllarda Türkmenistandan jemi 74,35 milliard kubometr gazy satyn alandygy habar berildi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan we Demirazlyk Koreýa dünýäniň iň bir gümürtük ýurtlary boldy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan dünýäniň iň bir garanky we deňleşip bolmajak ýurtlarynyň biri diýilip ikrar edildi. Britaniýanyň Business Insider neşir tarapyndan Transparency International guramasynyň ýyllyk hasabaty esasynda düzülen öz boluşly reytingde Türkmenistan Demirazlyk Koreýadan soň 2-nji orunda goýulýar. 24-nji ýanwarda Transparency International guramasynyň çap eden korrupsiýa indeksinde Türkmenistan dünýäniň iň bir korrupsiýa çümen ýurtlarynyň biri hökmünde 154-nji oruny eýeledi. Ýurtlaryň gysgaça häsiýetlendirmelerini aýdylmagyna görä Türkmenistany
21 ýylyň dowamyna 1980-nji ýyldan 2006-njy ýylyň aýagyna çenli ömürlük prezident Saparmurat Niyazow dolandyrypdy. Emma bu ýurt reyting awtorlarynyň pikirine göre ozalky prezidentiň 11 ýyl gowrak ozal ölenligine garamazdan entegem açylmaýar. Türkmenistan umytsyz garankylykda 33 bal alyp, birinjilikde Demirgazy Koreýadan diňe 1 bal ýyda galdy. Türkmenistan reytingde serhetsiz repertuarlar gurulmasynyň maglumatlary esasynda medeniýet azatlygy boýunça iň erwet ýurt hasaplanýar. Ýogsa da Türkmenistanyň häkimetleri Azatlyk radiosynyň 2 habarçysyny we olaryň garyndaşlaryny tutsagda saklaýanlygyny hem ýatlatmak gerek. Sapar Mehmet Nidurguliýew eýem 1,5 ýyl bäri bir kanun derman serişdelerini saklamak aýplamasy bilen türmede otur. Hudaýberdi Allaş we onuň ejesi nas saklamak aýplamasy bilen eýem 2 aý bäri tutsaglykda saklanýar. Türkmenistan bilen Demirgazy Koreýadan başga reytingde Belarus, Laos, Kuba, Liviya, Günorta Sudan, Butan we Kongo Respublikasy hem girdi. Demokratik ýurtlarda medeniýet azatlygy we maglumat elýeterligi bolaýmaly zat ýaly kabul edilýän hem bolsa, bu ýurtlarda ol ören seýrek duşýar diýip Business Insider neşri belleýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosi. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Aýdymçy Nazir Habibow türmeden boşadylmady. Bu habar öz seçmelerine salgylanyp Türkmenistanyň alternativ habarlar guramasy ýaratdy. Tahyň maglumatyna görä çeşmeler we aýdymçynyň ýakyn garyndaşlary 20-nji ýanwarda YouTube portalyna peýda bolan videonyň 5 ýyl mundan ozal ýazgy edilenligini tasdikleýärler. Emma çeşmeler bagşynyň azatlyga çykanlygy barada saklamalarynın döremegine sebäp bolan videonyň anyk nirede we nähili ýagdaýlarda ýazgy edilenligini anyklaşdyrmadylar. Ýatladyar Azatlyk radiosi 24-nji ýanwarda meşhur türkmen aýdymçysy Nazir Habibowyň azatlyga çykan bolmagynyň mümkinligini habar berdi. Emma bize bu maglumat tasdiklamak başartmany. Şol wagtda onu inkar etmek hem mümkin näl bolup görnýär. 20-nji ýanwarda YouTube'da Türkmen TV kanalyna çap edilen videoda Nazir Habibow görkezlýär we aýdymçy öz daş töweregine adamlar täze bilen gutlaýar. Ol adamlar aýdymçydan Angar köçesiniň erkekleriniň adynyň aýdym aýtmagyny soraýarlar. Aşgabatdaky Angar köçesinde Türkmenistanyny Hitrovka diýip bilinýän ýerde türme idarasy ýerleşýär. Habibow aýdym aýtma barada gaýşy Allah ýol berse aýdar. Häzir bolsa siziň hemmeňizi erkekleri we Hitrovkanyň ähli ýaşaýjylaryny gutlaýaryn, saglyk arzu edýärni hoşuma jogap berýär. Şeýle-de videoda türme gödekçileriniň uniformasyna çalymdaş harbiş giyen adamlar görnüşinden azatlyga çykan bagşyny garşylamaga gelen avtomobil görnýär. Emma video ýazgynyň arasy kesilýär. Habibowyň maşyna minenligi görünmeýär. Azatlyk radiosi Türkmenistanyň iň meşhur bagşylarynyň biriniň geçen ýylyň awgustynda neşe saklamak aýplamasy bilen tutsak edilenligini habar beripdi. Oktyabr aýynda Habibowyň suwtda günäl tapylanyny we oňa 12 ýyl türme tutsaklygyny bermek barada höküm çykanlygy hakynda habarlar ýaýrady. Şeýle-de aýdymçynyň 15 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilenligi barada habar çykdy. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy geçen oktýabrda ele salynan neşe söwdegarlar barada telereportaj taýýarlap efire berdi. Tutulan neşe söwdegarlar diýilýänleriň arasynda Nazir Habibow hem görkezildi. Nazir Habibow bu gepleşikde öz hereketlerini ýazgyryp çykyş etdi we neşe maddalaryny ençemegedek ulananlygyny aýtdy. Emma azatlygyň iki çeşmesi bagşynyň bir täsirli adamyň toýa çakylygyny kabul edip bilmänligi, ýagny şol senede başga bir täsirli maşgalanyň toýuny aýdym aýtmaly bolanlygy üçin ejir çekenligini aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosi habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbul'daki reyne hücumunu gurulamakta ayıplanyan Maşaripov, Türkiye'de polisin geçiren ilkinci soruğunna oğlum bilen duşuşan olsadım İzmir ve Hatay'ın üstünden Siriya kaçmağı planlaptım deyiptir.
Täzeýli gijesi İstanbul'un Ortaköy diýen ýerine Reyna atly gijeki kluby hüjüm edip 39 adama atyp öldürmekde aýyplanýan Özbegistanyň raýaty Abdulgadir Maşaripowyň polisiň geçiren ilkinji soragyna beren maglumatlary Türk medeniýetinde giňişleýän ýer aldy. Türk polisiniň ähli soragyna jogap beren Maşaripowyň resmi düşündürüşden owalky soragyna mühim maglumatlar berenligi ma'lum boldy. Sabah gazetiniň işgäri Nazif Karaman tarapyndan taýýarlanan habara görä, İslam döwleti toparyna agzady gaýdylýan Maşaripow Türk polislerine şeýle maglumatlar beripdir. Özbegistanyň İslam hereketine agzadym. Ol hereket üçin halk köpçüligine propaganda işlerini alyp barmakdan jogap berdim. Konya'da kam hüjüm gurnamagy arasynda buyruk berildi. Ondan soň Özbegistanyň İslam hereketi bilen aramda düşünşmezlik döredi. Özbegistanyň Owganistana, ol ýerden Pakistana we ahirine hem o taýdan Irana gittim. İslam döwleti topary bilen Iranda tanışdym. Irandan Agry ýoluny ulanyp, bekanun ýagdaýda serhede geçip Türkiýe bardym. 16 dekabrda İstanbul'a bardym. Reynadakylary kapyr bolan üçin öldürdüm. Musulmanlaryň täze ýyly gutlamaýanlygyny ananýaryn. Hüjümüň ýa-da oğlumy alyp gaçmagy planladym. Oğlum bilen duşan bolsadym, İzmir we Hataýyň üstünden Siriýa gaçmagy planlapdym. Gyzymy we oğlumy ýanyma alyp gaçmagy synanşýardym. Ýatlap geçsek täze ýyly gijesi İstanbul'un Ortaköy diýen ýerindäki Reyna atly gijeki kluby hüjüm etmekde aýyplanýan Abu Muhammed Horasany lakamly Özbegistanyň raýaty asly täjik Abdulgadir Maşaripow 17-nji ýanwarda Esenyurt etramyndaky bir jaýda Türk howpsuzlyk işgärleriniň gurnan operasiýasyna sag ele salyndy. Operasiýada oň ýanyna bir Irakly raýat bilen dürli ýurtlaryň raýatlary 3 sany denanam göz astyna alyndy. Ondan soň polisiň soragda alan maglumaty esasynda Türkiýanyň Bursa şäherine 6 sany öýde geçirilen operasiýada bolsa, Täjikistanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň raýatlary bilen Hytaýyň Uýgur sebitinden bolan 15 sany denan 27 sany güman edilýän bilen bilelikde 29 şaga ele salyndy. İstanbul'laky Reyna hüjümini gurnamakda aýyplanýan Özbegistanyň raýaty Abdulgadir Maşaripowyň polisiýaky soragynyň dowam edýänini aýdylýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň paýtagtynda we vilayet merkezlerinde maýyp adamlar üçin ýörüýte hem ýokary oňoýlukly jaýlaryň guruljagy habar berildi. Bu barada döwlet baştutanyň görkezme berenligini yerli media serişdeleri ma'lum edipdi. Bu düzgün näme derejede ýerine ýetirilýär we kimler üçin niýetlenýär? Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowanyň berjek maglumatlaryny dinläýälim. Yakında Türkmenistan'ın prezidenti Türkmen televizyonunda eden çıkışlarının birinde Aşgabat şäherinde ve vilayet merkezlerinin herisinde bir sany 48 öýle maýyplar üçin ählamatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlaryny gurmak barada görkezme berdi. Aýdylmana görä ýaşaýyş jaýlary 2017-nji ýylyň dekabr aýyna çeli gurulyp ulanylşa berilmeli. Maýyplar üçin ählamatlyklary bolan jaýlaryň guruljakda baradaky bu habar Aşgabat şäherindäki maýyplar üçin hiç bir amatlyklar göz öňünde tutulmadyk jaýlarda ýaşaýan we asla jaýama täsir çekýän maýyplaryň arasynda ulugdyklanma döretdi. Aşgabat şäher boýunça maýyplaryň sanynyň näçedigi ilat üçin anyk bolmasa da olaryň müňlerçedigi çaklanylýar. Vilayetlerde bolsa olaryň 10 müňlerçe bolmanyň ähtimaldygy özlerini maýyplaryň sanyny goşduryp bilmän ýören maýyplaryň hem ýüzlerçedigi barada maglumatlar bar. Prezidentiň jaý baradaky görüňünden soňra Aşgabat şäheriniň şäher häkimligine jaý üçin ýüz tutup barýan maýyplaryň ýylynyň üzülmeýändigini Aşgabatly ýaşaýjy ikinji topara degişli maýyp Atageldi aýdýar. Emma Atageldiň aýtmany görä maýyplaryň ardalary ilkinji günden kabul edilmändir. Ýöne arda bilen ýüz tutup barýan maýyplaryň ýyly üzülmenden soňra ardalary kabul etmeklik ýola goýulypdyr. Maýyplar üçin amatlyklary bolan jaýa nowaty durmak üçin maýyplardan onuň ardasy bilen birlikde maýyplyk baradaky kepilnamanyň nusgasy hem de pasportynyň nusgasy hem talap edilýär. Jaýa mätäçleriň nowatyna diňe birinji hem ikinji topara degişli maýyplaryň ardasy kabul edilýär. Üçüncü topara degişli maýyplar bu nowata kabul edilmeýärler. Öz adynyň eferde tutulmalygyny soran birinji topara degişli maýypnyň aýtmanyna görä jaýyň hene düýüp tutulmandyr. Bary ýogy 48 kwartiraly köp gatly jaý müňlerçe jaýa mätäçleriň islegini doly kanagatlandyrardan juda az gelýär. Bu ýerde hem tanyş bilişlik para peşkeş meselesi ýüze çykyp, hakyky jaýa mätäçler beýlede galmagy ähtimal.
2007-nji ýylda hem döwlet başyna gelen Berdimuhammedow ilatyň bank hasaplarynda köýen goýumlaryny gaýtaryp bermäge wada beripdi. Emma ol wadanyň soňy boş çykypdy diýip maýyplar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Awganistanda türkmen dilinde de gazet, jurnal çap edilýär. Radio we teleýalimlerde türkmen dilinde hem az-kem gepleşik berilýär. Hökümetiň garamagynda 2 jurnal türkmen dilinde neşir edilýär. Awganistanyň milli radio we telekanalynda türkmen dilinde gepleşik berilýär. Göreş adly jurnal Awganistanyň serhetler we tire taýpalar boýunça ministerliginiň ýardamy bilen türkmen dilinde çap edilýär. Jurnalyň müdiri Muhammed Ağa bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Biziň göreş şeridämiz türkmen milliýete başga dogan milliýetleriň sanynda bir berilen hukuk. Bu jeride Awganistan türkmenleriniň birinji çapy neşriyesi, ol hem türkmen halkymyzyň dil, edebiýat we dap desturuny ösdürüşlik için türkmeni dilde ýaýradylýar. Hepdelikmi, aýlykmy jurnal? Bu häzirlikçe bir näçe ýyllardan bäri, 10 ýyldan bäri her aýda bir şumara çap bolýar we tirajy bolsa 1000 sanda çap bolýar. Olum biziň Jowjan welaýatymyzda şol printerme, çap edilen maşinleri gurulçylyk mümkinlikleri ýok. Bir kiçik sahypede 4 sahypede bir sanda bir aýda bir şumara bir sanymyz türkmen dilinde ýaýradylyp çap bolýar, çapdan çykýar. Biz birinji sepamyzda Awganistanyň şehrindäki habarlar bolsa ýa welaýatda şäherlerimizde bolan gurulmaly habarlary birinji sepamyzda ýaratýar. Ikinji sepamyzda şu baş makala diýip müdir mesulyň bir ýazýan näme bar, matlab bolmaly. Soň başga üçünji sepamyzda edebiýat bagynyň saýlanan güller diýip at goýup tany öňe türkmen şairläriniň şiirlerini neşir etýär. Beýleki alyn ýerlerinde hem türkmen folkloriýa aýdymsalary şu türkmeniň däp desturlaryny başga milliýetlere tanıtmak üçin biz öz jeridämiz arkaly ýaýratýar. Muny Jowjan welaýatynda 10 uluswalyk bar, onusunda da türkmenler ýaşaýar. Gondoz welaýaty Balx, Şordepa o Kelder uşundan türkmenleşen uluswalyklary bar. Heratda hatta Helmandda bir 20 000 türkmen ýaşaýar eken, biz Heratda şu Helmandda da olatýar. Soň mana Badygyş welaýatynda, welaýat Faryabda türkmenler eken, Antoň 4 gana uluswalyklarynda da şoň bir türkmen mekdepleri bar hatta. Şol mekdeplerde ýekin eken nemet ulatdyrýar her aýda çapdan çykandan soň. Hususy çap edilen gazet, jurnallaram barmy türkmenlerde? İtlaat Ferheng Wazarat tarapyndan bir wetendaran diýip Kabulda bir hepdename ýa hepde bir gedek wetendaran jeridesi türkmen dilinde ýaýradylýar. Onam şu dostumyz Söwadaga başly jogapkar müdiri bolup öňalyp barýar. Türkmen dilinde de ilsesi ýa Güneş jeridelemizden bar, müjellelerimizden bar. Olaryň türkmen dilinde çap edilip türkmen halkyna ýa türkmeniň ýaşaýan ýerlerine ýaýradylyp ýör. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.